Salam hormatly yurtdoshlar. Biz bugun Excel sapamizda siz bilan shart operatorini geçir. Shart operatori eğer Excel'ingiz inglizce bo'lsa, ingliz tilida bo'lsa, onda if bo'lgan. Bizda rus tili bo'lgan uchun yesli bo'lgan. Endi keling shart operatorini yerda kerak. Masalan, bizim deyeli test tayyorlamak istayasiz o'quvchilarimiz Excel'in üstü bilan, sonra eğer bir cevap berse, şoňa beýlek bir öýçükde şu jogabyň dogry ýalňyşlygyny görkezýär. Keling ilk bilen şu ýerde test taýýarlalyň. Selam şu öýçükleri birleşdirýäs. Sonra selam test diýip ýazýas. Tertip belgi. Bu ýerde diýeli bizim soragymız bolsun. Ki bunları birleştirelim bu öýçükleri. Şeyne bu öýçükleri birleştirelim. Ve bunların ikisini hem saylap sağ aşağı burcundan aşağılığına çeksek, bu yerden tertip belgi yazsak ve aşağılığına çeksek ve bu öýçüklerin daşına granitsa versek, ne? Bu yere soru yazarız. Gelin şöýçemiz bildirip durýaly, jerini yazaly. Bu ýerde de jogap bolar. Endi jogap berişimize göre. Jogap Goý bu öýçüge netijeni aýtsyn. Netijeni aşağılığına çeksek. Ne? Madem ramka verelim. Ne görüşümüz ýaly taýýar boldy. Endi şerik meselem soru ýazalyň. Bizim 5 koşmak 3 näme bolýar? Gelgemesinden şu zada koyalım. Endi şu yerik jogabyny okuçy ýazar, sen netije näme ýazýaň? Eger şu netije 8 bolsa, onda dogry diýip ýazmaly. Eger şu netije başga zat bolsa, onda başga diýip ýazmaly. Şonu. Endi onu näme diýip ýazýas? İlk bilen onu formula girip, şu ýerde logiçki. Şu yerden yesliğini alıp ulanıp bilýäňiz ýa-da özümüz elde gelmeýäs biles. Häzir şu yerden alaly. Log projeni diýem. Yani haýsy zady. Meselem bizim şu öýçügimiz deňdir bolsa 8 san bolan üçin diňe 8 diýip ýazyp bilýäs. Eğer 8'e deň bolsa, yani log projeni logiçki anlatma bolar. Zaten yesli istina eğer dogry bolsa näme diýip çykarmaly? Onda dogry diýip çykarmaly. Eğer ýalňyş bolsa näme diýip çykarmaly? Onda ýalňyş diýip çykarmaly. Ýalňyş. Okey. Ne görüşimiz ýaly ýalňyş diýip çykarýas. Bu öýçük şu wagt boş. Eğer bu öýçüge 8 ýazsak, onda biz haýsy öýçügi saýladyk? Biz bu ýeri şu öýçügi saýlamaly bolýas. Enter. Endi dogry. Eger de muny öçürsek, onda ýalňyş. Eger 8 ýazsak, onda dogry. Endi şunu aşağılıgyny çekeli. Endi bu ýerde näme bar? F6 öýçügi 8 bolsa diýe, munymiz bizim 8 bolan 9 bolýar. Ýalňyş. Eger 9 ýazsak, onda dogry. Bu ýerse 10 bolýar. Bu 11 bolýar. Endi bu ýeri 12 bolýar. Ne şeydim, hemmesini doğrulap çıkıvermeli. 13 14
Neger ne şu yerde biz otur koymadık. Bu yerde näme diýe anlatmadan soň ökmen otur koymaly. Şoň üçin ýalňyş beripdir. Otur koýýas. Ne ýalňyş diýsem biz muňa 814 ýazdyk. Şu yerde eger 14 diýsem dogry jogap berer. Neşe edip testi siz taýarlap bilýäňiz. Indi şeýle bir zat taýarlalyň. Yesli funksiyamyzy içine de ulanyp bolar. Ýani yesli içinde yesli bolar. Eger şeýle bolsa şeýle, şeýle bolsa şeýle we şeýle bolsa şeýle. Yani şeýle şertler goýup bilýäs. Indi geliň şoňa seredeliň. Meselem diýelim şu ýerden täze list 2 açalım. Diýeli taliplaryň netijeleri belli boldy. Ballary şo balla göre geçdi, geçmedi. Şonu bilip bolýar. Diýsek, onda şu ýeri diýeli tertip belgi bolsun. Bu ýerde talip bolsun. Bu ýerde bally bolsun. Bu ýerde de netije bolsun. Netice. Indi 5 tane talip bize yeterlik, yani köýgüse görkezmek üçin böyle 6 san bolsun. Bu da talip 1, talip 2 ve ikisinem saýlap aşaklygyny çekýäs. Balymız goý 30, 90, 56, 78, 89, 46. Netijemiz näkilere deňdir. Isle özümüz hem yesli diýip ýazyp bilýäs. Yesli ne şu ýerde çykýar. Yesli şular üçin uly bolsa diýeli 70 baldan uly bolsa onda talip okuwa kabul edilýär. Uly bolsa 70'den 10'da. Indi görüşimiz ýaly. Eger 70'den uly bolsa şular üçin onda näme diýip çykarman? Söz çykarýanlygym üçin şonu ökmen goşadyrnaň içinde ýazýandyr. Geçdi. Eger o 70'den uly däl bolsa onda geçmedi. Olam söz bolan üçin onu hem ökmen goşadyrnakda ýazýas. Geçmedi. Ýaýnam ýapýas. Enter. Geçmedi. Indi şunu aşaklygyny çeksek, öýjü paralel alyp gitýär. Ne geçdi? 70'den uly geçdi. Bular geçmedi. Indi şu ýerde okuwçy bar diýelim. Okuwçy näme etýär? Egzaminde bahalya, balalya, balda testde balalya. Eger balymız 50'den aşağı bolsa kanagatlanarsyz. 50-60 arasy kanagatlanarly. 60-70 arasy öňöt, 70-80 arasy gowy, 80-100 arasy hem görüldeli diýelim. Onda tertip belgi. Şonu nädip çykarmaly? Tertip belgi goýýany 6 san okuwçymyz bolsun, böyle 10 okuwçymyz bolsun. Bu ýerde okuwçy. Bu ýerde baly, bu ýerde de netijesi. Indi okuwçy bir şakda okuwçy. Bu ýerde okuwçy 2 ve ikisinem saýlap öňkeçimiz ýaly sağ şak burçundan aşaklygyny çekýäs. Indi balymız ýazaly islendi 78, 45, 32, 90, 60 şeýle ýazyberelim. 12, 56, 34, 99, aýbada 100 olsun. Indi netijemiz näkil ýazýas? Deňdir goýýas. Şu ýerde logisik bilen yesli funksiyamyz ulanyp gidibereli. Yesli eger şular üçin ilki uly şertimizden başlaýas. Uly bolsa 80'den onda dogry etmeli zatymız näme diýip ýazmaly? Görüldeli. Görüşimiz ýaly. Bu ýerde hem söz ýazan üçin goşadyrnakda ýazýas. Eger ýalňyş bolsa şu ýeri ýalňyş diýen ýagdaýy nädip ýazmaly? Otur goýýas, ýene-de yesli ýazýas. Gelin onu özümüz ýazaly. Yesli ne çykdy?
Indi beýleki ýagdaýda 80'den uly bolsa. Indi şuly üçin uly bolsa indi 60-80 70-80 arasy diýdik, gowy diýdik. Onda gowy bolýar. Ýene-de bir ýesli ulanýas. Oşadyryna yapdyk. Ýene-de bir ýesli. Onda klawiaturamyzy rusça geçirýäs. Ýesli. Indi şol üçin uly bolsa 60'dan. Şol üçin uly bolsa 60'dan. Onda 10 ýa-da 50-60 arasy 10 dimi? Kanatlanarly da 50-60 arasy 10 oturgoýdyk. Ýene bir gezek ýesli ýazýas. Ýesli. Indi şuly üçimiz ýene-de şeýrin saýlaýas. Ýene şuly üçimiz uly bolsa 50'den onda oturgoýas. Bu gezek kanatlanarly. Indi galan ýagdaýda şu ýerde şunuň dogry bolsa ýazdyk. Galan ýagdaýda eger 50'den hem aşakda bolsa onda oturgoýas. Kanagatlanarsyz. Ýazýas, oşadyrdan ýapýas. Enter basýas. Ýa ýapmadyňyz diýe, bizem daha özüň ýap diýäs. Indi gowy diýip berdi. 70 bilen 80 arasy bizde gowy. Indi şunu aşaklygyny çeksek. Ne? Kanatlanarsyz 50'den aşağı kanatlanarsyz 90 görüldeli. 60 kanatlanarly. 12 kanatlanarsyz, 56 kanatlanarly, 34 kanatlanarsyz we 99'da 100 görüşimiz ýaly görüldeli. Şeýdi ýesliğini eger ingliz dilinde bolsa if bolýar, özüňiz ýazyp ulanyp bilýäňiz. Şunuň bilen biziň bu sapamyzy geçirip gutarýas. Indiki sapaklarda görüşýänçe hoş, sag bolun.